Yurdumuzda adam sağlığını qoramağa göntürilýän özgörtmeler netijesinde sağlyk goruş ulgamynda tutumly işler amal aşyrylýar. Dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňdeberji lukmançylyk tehnikalary, ýokary tehnologiýalar bilen öpçün edilen häzirki zaman sağlyk merkezlerini halkymyzyň sağlygyny dikeltmek hemde dynç almak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Häzirki döwürde Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna çağılaryň sağlygyny dikeltmek işleri dowam edýär. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň tasdiklan ýurdumyzyň vilayetlerine Arkadaş şäherine hemde paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýaşaýan sağlygyny dikeltmek üçin kömegi mätäç çağılan Gurbanuly Berdimuhammedow adyna çağılar sagaldaş dikeldiş merkezine sağlygyny dikeltmek boýunça geçirmeli işleriň beýilnamasyna laýyklykda bugünler ýurdumyzyň Lewap vilayetiniň dikeldiş bejergilerine mätäç çağılar topary Gurbanuly Berdimuhammedow adyna çağılar sagaldaş dikeldiş merkezine nobatdaky meýilnamalaryň dikeldiş bejergilerini alýarlar. Şol bir pursatda Arkadaş şäheriniň enäniň we çağanyň sağlygyny goraş merkezine gursa ýatymlaryň bejergilerini dowam edýärler. Bu ursa sağlygyny dikeltmäge mätäç çağılyň dolu derejede sağdyn bolmaklary orny döwlet derejesine alat edilýändiginiň aýdyn suwtnamasy. Göz kesellerinden ejir çekýän çağılara Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň hasabyna Arkadaş şäheriniň köpügürli hassahanasyna oftalmologiýa ugry boýunça hirurgiki operasiýalary yerli lukmanamyz tarapyndan üstünlikle amal aşyrly. Doga we ýürek keselinden ejir çekýän çağıjyklary halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara kardiologiýa merkezine yerli lukmanamyz tarapyndan kardiochirurgiki bejer operasiýalary üstünlikle amal aşyrly. Operasiýa bejergiden soň çağılaryň saglyk ýagdaýy kanagatlanarly. Halkyň awadançylygy onuň durmuş derejesini ýygdyrly ýokarlandyrmak, beden hemde ruhy taýdan sagdyn berik bedenli, aň paýhas taýdan ösün ýaşnysy kemale getirmek barada alyda Türkmenistan döwlet siýasatiniň aýratyn möhüm urdur. Mälim bolşaly belent maksadlaryň öňde goýulmagy bilen sağlyk goruş ulgamy Türkmenistana okunly ösüşe eýe boldy. Munyň wede sağlyk döwlet maksatnamasyna hemde beýleki kabul edilen milli maksatnamalarda öz aýdyn beýany tapdy.